Türkmen gönümel millet-dä. Söýende söýen şekilli söýýär. Balyk diýenleri ýigitleň, zenanyň bir häsiýeti bar ýigitler. Ýigitler gowy bolsa-da halanoklar, erbet bolsa-da halanoklar. Barybir gürrüňizi edýärler. Bolsa-da erbet, bolmasa-da erbet. Aý bir gün şun ýaly üýşüp oturýarlar-da zenanlar, keýpden çykýarlar diýdi, gürläp, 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 bizar bolduk erkeklerden diýip, ot alyp diýýär. Bir-birinden beter ellerini galgadyp bir gürleýärler diýýär-de, gideliň öz başymyza ýaşalyň, erkek gerek däl, erkeksiz arkaýyn ýaşalyň diýip bir ot alýarlar diýýär. Içinde-de her hili zenan bar-da olaň. Ýaşam bar, ýaşulusam bar, has ýaşam bar. Bir ýaşulurak aýal otyr ol, Agay siz ýalňyşýan bolaýmaň, bolsa gowy bolaýmasyn diýýär diýýär. Ony diňleýän ýok diýýär. Ýaşlar düşünenok-da. Başlaýarlar, Gideliň-de gideliň, öz başymyza ýaşalyň diýip başlaýarlar, ol içinde bir nohurdaýda ot diýýär-de, içi tüten diýýär. Başlaýar diýýär. Ot alanlaň hemmesine ot alsyn. Bizar boldy, gideliň öz başymyza ýaşalyň diýip ýaňky. Şeý diýýär ol, bularam aýallaram derrew otlanýar-da hemmesi. Gideliň-de gideliň otlanyp başlaýarlar. Gazeline diýseň gideliň-ä ellige diýip diýýär. Bir ýerden gara gyz çykýar diýýär. Ä nirä barýaňyz? Menem äkdiň, menem gitjek diýip diýýär. Bulam yzyna düşýär. O daýza ýaňky ýaşuly köpi gören daýza ýene diýýär diýýär. Aga, ýalňyşýan bolaýmaly, gapdalyňda Söýenip dursa-da erbet däldir şular diýipdi. Ony diňlänoklar-da. Ot alşyp gitdik-de gitdik, gitdik-de gitdik. Bir-birine ot berip, bular gidýärler-de. Üýşüp. Üýşüp gidýärler zenanlar. Bir ýerik barýarlar, şeýle bir hezillik diýýär-de ýigitler. Edil ýene jennet, iýseň, içseň, bag-bakjaly guşlar, näme diýseň bar, saz bar, söhbet bar. Ýöne erkek kişi ýok diňe aýallar. Aý bular iki hepde hezil edýärler. On tört günläp. Tans edip aýdym aýdyp ýöne on tört on tört gün geçýä on bäşilenji gün ýaňky Nohur daýza başlaýada Özi bir zada ýetmeýdi diýip. Bolsa hem erbet bol bolmasa hasam erbet eken diýip diýýä. Hälki daýza men size aýtdym-a diňlemediňiz diýip arkaýyn otyr diýýä-de. O-da Lewol gazeline-de saçyny ütýär diýýär, ellige çydam zoga diýip diýýär. Gara gyz diýseň bul özüni öldürip barýar diýýär. Beýle-de bir zat bolarmy? Oglanyň aňyrdan ysy gelip durmasa ýaşar ýaly dälkä. Iň bolman aňyrdan sudury bir görünsin diýip özüni öldürip barýar diýýär-dä. Nohur daýza-da Äý, bundan-a gün bolmaz. Men häzir gideýin, belkem çeňňegime bir zat düşer diýýär ýagty. Gidýär. Dogrudanam aňryk baryp seredýär welin, aý diýýär, şu dogan ýaly bir daýaw pyýada aňyrdan gelýär diýýär-de. Gelýär welin, Nohur daýza ýaňky çeňňek oklap getirýär-de aýalynyň arasyna. Getirýär welin, Ýaňky ýigdem bir diýýär, tost aýtýar diýýär parahatçylyk. Hormatly zenanlar, erkek kişi deňiz bolýar. Aýallar balyk bolýar. Deňiz bolmasa balyk ýok, balyk bolmasa deňiz ýok. Bular bir-biri bolmasa ýaşap bilenok diýýär ol. Aňyrda bir daýza gelipdir-de, häli käkeleýän däl-de başga daýza diýýär. Bratok näme diýdiň? Näme bolmasa näme ýaşap bilenok diýdiň? Daýza, deňiz bolmasa balyk ýaşap bilenok. Balyk suwsuz ýaşap bilenok diýýär welin, ýaňky diýýär diýýär. Aý, bratok, biz-ä 20 ýyl bäri suw göremzok, ol öläýemizok. Ýaşap ýörüs diýýär ol, daýza, men siz ýaly kapçony balyklaň gürrüňini edemok men. Gyzyl balyklaň gürrüňini edýän diýýär ol, hälki daýza aýdýar diýýär. Kän aýtdym, diňlemediler, wah. Aýtdym-a söýenip dursa-da bolýar diýip diýýär. Şol ýaly Hudaýjan deňizlerimiziň hiç. Bagşy aýdym aýdanda türkmen bir çörek iýer. Türkmen çörek bişende tamdyrdan çykaryp bir suwa basyp iýersiň-ä, şon ýaly maňzyňa batýar. Gowy bagşy aýdym aýdanda. Onda-da türkmençe aýtsa. Bu wagt tüweleme aýdymlaram üýtgeýär-dä, bilýäňiz-ä. Sabyr men häzir tüweleme ýaş aýdymçylar kän. Aýdymlaram üýtgeşik gyzlar ýaňky. Aýdymlaram başga-başga aýdymlary gowy görýärler. Aýallaryň diňleýän aýdymlary käbirleň ýa ýigitleň diňleýän aýdymlary bar-da. Häý, almasyny Haý, almasyna daş atdygym näzli ýar atanym ýadyma düşüp aglaryn diýip. Indi başgaça aýdym aýdýarlar. Olar ýaly aýdym aýdanoklar. Sowremenny aýdymçylar bilýäňiz-ä nähili aýdýarlar. Şu gün agşam baraýynmy? Garaja gözüňi göreýinmi? Öýde hiç kim bolmasa, onda işiň göreýinmi? Görýäňmi? Ýarym meniň biwepa, joş ýüregim, joş, joş! Biwepalyk edýär welin, joşup-joşup bagşylar aýdym aýdýarlar. Gyzlaram, Waý, gitse gidip gelsin, oň üçin na perežiwat edip. Ýene bir diýýärler, görýäňmi? Aýdymçylaram joşup-joşup aýdym aýdýarlar. Gülälegim, gelsene ýanyma diýip aýdýarlar-da indi. Üýtgeýär. Aýdymlaň hemmesi üýtgeýändir. Aglama Gülnabadym aýdýardylar şeýlemi? Indi aglasaň aglap geç sen janajyk diýip aýdýarlar. Elseňem millionlyk ýok aglap geç diýýärler. Waý millionlyk geýäýjekdim-dä diýip çabalanýarlar-a. Çabalanyp ýykylyp ýatsaňam ýok. Şu ýerde Gyzlar, gelinler hoş okasyňyz gelýän barmy? Ýaňy çagalar-a aýtdylar, käbiri, Waý diýe gürläýjekdik gün. Ha, on altynjy gezek geçdi şu toýda. Görün. Düşündiň dämi? Biziňkiler düşbä çalaja aýdýaň. Ýörite diýýämi gyz? Bir hili gyzlaň ol maşynyň öňünden geçişi ýaly. Swetoforda maşyn duranda gyzlaň geçişini synlaýaňyzmy? Onuň özlerem şofra ýöwrüp geçýärler-dä. Ölesiň ýokmy, maşynda otyrsyň-a diýip. Şeýlemi? Onuň ýene-de ýigitlerimize plan diýýäs-dä. Ýöne bar-a, ýigitler edil gyzlaň maşyn sürşi ýaly sürübilenoklar, ony bilýän. Gyzlar dogumlyla. Ýigitler şu wagtda bir bir çyzyk bardyr. Splaşnoý liniýa diýilýän. Şoň dagyň üstünden sürmeli olar bilenoklar-da şoň üstünden sürülýänini. Gapdalyndan sürüp geçýärler. Ýa bolmasa gyzlar çepe baryp poworotnigini ýakyp saga öwrülýärler-de. Olar ony edibilenoklar saga ýakýarlar, saga-da öwrülýärler. Zenanlar başga bolýar. Gowy görýärkäler diýip şo hakda pikir etdim men. Kän diňleýäs-de azerbaýjan aýdymlary näme üçin diňleýärkäler diýsem şulaň bir zady bar ekeni Marallaýlar. Azerbaýjanlar süýji gürleýär-dä. Menin bajym başym sana gurban olsun janymy da sana berejek şonuň menin özüne gerekdi. Bu kişiye bak kişi ki meniň hoşuma gelir diýýär-de görýäňmi? Bir gün köçeden bir maşyn gelýär. Ondan ýaňkyny Azerbaýjan iki sany gyz ýöräp gelýär, ol azerbaýjanlar şony ýoldan aýyrýar-da. Azerbaýjanlaram aýyrýar, türkmenlerem aýyrýar. Azerbaýjanlar ýaňky iki sany gyzy ýoldan nädip aýyrýar? Pah, bak bu hanyma bak bu hanym meni hoşuma geler menim bajym. Köçelere suw sepmişem, ýarym geler aýaklary toz olmasyn, bura geç gardaşym, bura geç bajym diýipdi. Bularam geçýärler-de. Biz nähili ýoldan aýyrýas, iki sany ýoldan gyz ýöräp gelýär. Bir ýaşuly indi köçäni maşyn suwlap ýör welin, şony aýyrmaly-la. Agy, tormyň başyň etini oňarra bar. Göreňok maşyn gelýär. Waý daýy gygyrmasaňam geçsin-ä. Nämä gygyrýaň waý ujus. Geçip barýan-a. Görýäňmi? Bir gezek men nahar bişirýän gepleşige syn etdim. Bize-de nahar bişirýärler-dä. Iki sany akgy başagaý bolýar-a. Ýumşak bilen gaty gyz iki sanysy. Ony bir gün towuk bişirýärler. Towuk bişirip durlar ol aňryk geçirdim ol Azerbaýjandan hem towuk bişirýär. Biş diýdim şular nähili bişirýärkä biz nähili bişirýärkäk diýdim. Ýaňky biziňkiler başlady. Aý getiräý oguzam getiräý towuk getiräý getiräý towuk diýip. Weý bar ýene towuk getir ýene. Getiräýik diýip ýaňky towugy şatyrt getir. Getirerkäler. Şeýdip aýranlaryň içine zat dykylyp ýaňkylar başladylar otmy eýle-beýlemi. Azerbaýjanlar peh-be bu towuga baha. Takaýa kuritsa bu kuritsa meň hoşuma gelir palçika obližiş diýip. Ýaňkylar biziňkiler towugy şatyrdatdylardan içine ony getirip dykaly hemme zat diýip dikip başladylar bol. Allajan şükür etmeli zat kän eken o towuk bolup dogulmanyma şükür edýän diýdim. Içini dolduryp duhowkanyň içine şeýdip duhowka saldylar-da towugy bişirdiler.